Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýede soňky güne şen seniň şatlyk hem gussaňa bagrymen. Seniň ýöpek gejeleňden gitme ýok. Seniň aýdyň günnüzlüňden gitme ýok. Bu garagol jahillykdan giderin. Ol hataly gojalykdan giderin. Çünki men olardan gitmän bilemok. Emma seniň ykbalyňdan gitme ýok. Men zemin, sen bolsa ullukan asman, saçyňy nur edip üstüme dökýän. Emma düşünlärem, şeýle günnogor, saçlaryň gar bolup üstüme ýagar, şonu ak saçyňy silip ýüzüme, qararyn belentden yerim ýüzüne. Men bir gyza gözleriň görürün. Men bir gyza sözleriň görürün. Şapakda görürün ýaňagyň alyn, gijede görürün ýaňagyň halyn. Synap ýapraklaryň ýüzünde derin, onna seniň göz ýaşyň görürün. Zemin aýlanyp dur, oňatluk ören. Hiç bir güýje oň ýoluny tutma ýok. Dünýäň her gülünne men seni görýän, şonuň üçin bu dünýeden gitme ýok.